Ikilenji jelese Ramazan aýyň ahkamatyndan. Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz barlygly Araz aý çünki mübarek aý öwde gelmäke oň hakynda teýýarlyk görmeklik gerek. Kitapda gelşine görä Ecma'atil ummetu ala enne sawme şehr Ramazana farzu aýnin diýipdir. Kulli ummatda ejma edildi. Ýani ummatda hiç bir şuň hakynda ihtilaf etýän adam ýok. Arazanyň farzlygyna. Haýsy bir adam ala kulli mukellef. Teklif edilen adamlar bar. Ýani oglanjyk däl. Ýa däli däl. Şoňa meňzeş Hudaý tarapdan şoňa bir höküm buýrulan adamlar bar, indi etmeli bolupdyrlar. Şol adamlara araza farz. Osam şuň hakynda hiç bir musulmanlardan Arazaň farzlygyna hiç bir şek etýän adam ýok. Ýagny hemme musulmanlar şuňa farz diýip aýtýarlar diýipdir. Om araza diýýärler, sawm diýilýär. Sawm arabi dilde lugatda näme saklanmaklyga diýilýär. Şerigatda näme agzyň açýan zatlar bar, şondan saklanmaklyga diýilýär. Indi iýme bar, içme bar, Şerigat ugurda ýatyp turma bar, şo zatlardan saklanmaklyga şoňa näme diýilýär? Şerigatda şoňa araza diýilýär. Ozal muň wagty haçan min tulu'il fejr ila gurubiş şems. Daň atardan ta gün batýança. Ýagny daň atary gözlemeli. Haçan daň atýar? Şo daň atmazdan öňünçä iýip-de töketmeklik gerek. Biziň öz aramyzda Ulakam bir ýalňyşlyk inälikem näçe ýyl munda walla bam içdik diýip men syrahatdan ýaňy şu hüjredekam eşitdim-da ki azan çekilýänçä biz iýer durardyk diýe. We hatda azan çekilip azan tökenýänçä-de iýer durardyk diýe. Halyňky şu ulakam bir ýalňyş. Daň atardan günbatara araza tutmaly. Nefil arazaňda şeýle. Wajyp arazaňda şeýle, farz arazaňda şeýle. Nefile nefile arazaň bolýar. Döşenbe gün, penşenbe gün tutýarsyň. Aýyň onunjy, on dördi, on bäşi tutýarsyň. Ýa şu Şaban aýy ýalak, Erejep aýy ýalak nefile araza tutuberýärsiň. Şonda wagty haçan? Daň atardan ta gün batara. Wajyp araza diýenler näme bolýar? Ol bir öz boýnuňa wajyp etýän-de. Men hamana oglum serbazdan sag-aman gelse üç gün araza tutjak diýipdirsiň, bilýäň? Şon ýaly öz boýnuňa wajyp etýärsiň. Farz eke Hudaý Tagalanyň Farz eden arasy. Ozal şuň hemmesinde bar ahim wagt haçan min tulu'il fejr daň atardan ta gün batara barynça. Ozal şo taýdan azanyň çekilerini gözlemeli. Şaýat ehtimaly bar bir azançy daň atanmyka diýip ýarym sagat öňçe azan çekdini. O azan çekildi ýok azançy ýalňyşypdyr. Bizde bolan zat biziň ýolma salýanymyzda biz hüjrede okaýan wagtymyz ol saly 68-nji ýylda biz ol ahun agaň bar ahim Bir muşkul tapylyp barahym Allaha soram zenan haýyrly. Ohm oda barahym gaty şoňa agram salyp görseň barahym ýa muazzinimiz gijäň bir wagtynda saat 2 2 ýarymda azan çekip otyr. Hom azan çekip otyr turduk jan Hudaý näme boldy ka azan çek saat 2 ýarym boldy. Ohm soram ol pahyryň özi aý siz ýatyberdiň men men ýalňyşypdyryn diýýär. Aýtjak bolýanym serpen azan bilen näşi. Şaýt azançy ýalňyşsyn öňçäk azan çeksin. Şaýt azançy ýarym sagat 20 daga ýa 5 daga A daň atardan soran bar ahy näme azan çeksin. Azan äsli etibar ýok. Belki daň atary gözlemeli. Daň atary biljek bolsaň bu wagt elhamdülillah aňsatlanygly. Ine Mufti Abdulaziz Ustady Gerami Erjahun Hanefi tagsyryň ogly onki aýyň gündogaryny, günbataryny, daň ataryny hemme zadyny çykaryp bar ahym bir kagyz edip çykarypdyr. Bu fezaý mejazi de Android guşynyň da içinde ehli sünnetiňki bar. Ýa sen her ýerde serç etseň ehli sünnet hamana ogate meşhedi ehli sünnet. Ogaty Tehrany ähli sünnet. Ogaty şer'iye hamana Huzestan. Her ýerini sen pikir etseň bar ahym, şu fezaý mejazyda şuny daň atary, namaz okymaly wagty, öýläni, ikindini hemme zady muşakkat edip goýupdyrlar. Onam şu taýdan şoň wagtyny garamaklyk gerek. Daň atar haçan, daň atmazdan ehtiýat etmeli, bäş jygy öwünçäk, küllen iýmeden, içmeden ýene bir zatdan näme etmek gerek? Galmaklyk gerek ýani. Hop bu bir gürrüň. Ala men ýuftaru siýamu Ramazan. Haýsy bir adama farz aýlandyrypdyr diýýär, şi aradaýyň farz aradasy. Haýsy bir adama şi farz? Onda diýipdir ki, ol bir adamda ki, şi biziň aýtjak zatlarymyz we öwde näçe däne şert okaýar, dört däne şert okaýar. Haýsy bir adamda şi dört şertiň birden dört şert tapylsa, şol adam näme bolýar? Şoňa gerekli bolýar ki, şu aradany tutmaklyk. Awalky näme? Eýekune baligan diýipdir. Balyga bolmaly. Pes onda ýumruk ýalak oglana oňa arada farz däl. Balyga bolmaklygyň kanuny näme? Indi göze namaza gezek galanda 7 ýaşanda biz okytmaly, 10 ýaşanda namaz okymadyk dereke çalmalamaklyk. O soň şu suratynda bar ahim külen gyz oglan bolsun, saňa diýsem bar ahim erkek oglan bolsun, Ýedi ýaşynda namaz okydyp barahym on ýaşynda namaz okymýanlyk derekli gurmaly. O namazyň gürrüňi ol balyga boldy ýa bolmady oňa repli gürrüň däl. Arada gezek galanda hetmin gereklike balyga bolmaly. Balyga bolmak gyz oglanlarda aýbaş görmeklik bilen we erkek oglanlarda-da şo barahym ýaňky erkek adamdan görünýän barahym şo şehwet suwuň görmekligi bilen gije görümde bir wagtda hur gyzlary düýşünde görüpde şeýle bir ýagdaýa düşse Şonda näme diýilýär? Oglana balyga bol diýip aýdylýar. Oň şo taýdan şony gözlemeli. Ýagny äsl bar hem namaz-da hakykatynda namaz haçan farz bolýar bilýäňmi? Namaz saňa ýene şo balyga bolanda farz bolýar. Bir wagtda hamana bäzan bolýar-da, ki tarap diýýär hamana men kazam aljak bolýan diýip. Men diýýär namaz buýrulyp maňa menden namaz okyman diýýän diýýär-de. Ozam şo namaz buýrulmaklyk näme hesap etýär? Onki ýaşdan hesap etýär. Hanyki ýaş otady etibar ýok. Belki şu ýaňkaýdan zatlam tapylmady. Taki näme şu namaz şoňa farz bolsun. On dört ýaşda şeýle bolupdyrmy? On bäş ýaşda şeýle bolupdyrmy? Şondan beýläk şol adama näme bolýar? Namaz farz bolýar we arada farz bolýar. Ondan bärde okymaly ol edep derekli, terbiýet derekli şol ösüp barýan bagda ol eger gyşarsa Dige soram ony dogrulap bolmaýar ýa. Pes onda awwal başdan Ýuftarudu siýamu Ramazana adaen we kazaen alellezî teçtemi'u fihi eş-şurutul âtiye. Şu geljek zat şertler bar. Şol adama bar, erkek bolsun, zenan bolsun, şony eda etmeklik, ýa bir wagtda eda edilmändir, haýsy bir ozur derekli, kazasyny almaklyk şoň boýuna näme bolýar? Farz aýlandyrypdyr. Awalky balyga bolmaklyk. Ikilenjiden näme? Musulman bolmaklyk diýipdir. Pes onda kafir adama Araza farz däl, çünki imany ýok onda. Üçünjisi näme? Ýekune akylan diýipdir. Akylly bolmaly diýipdir. Pes onda bir adam däli bolsa, degişipdir akyly-huşy, oňa araza farz däl ýagny. Eýekune bidaril islam, ew kana alimen bi wujubis sawm, iza kana bidaril harb. Dördünjisi näme? Musulmanlaryň arasynda bolmaklyk gerek diýipdir. Musulmanlaryň arasynda bolmasa-da, kafirlaryň arasynda ýaşap beren bolsa-da, şo tada bar ahym, ýagny arazaň wagty girenligine alym bolmaly. Bir adam hamana bir sen hesap etde, ferezen Ustraliýada ýaşap belki, bu her ýerde musulman bar ki, bir ýerde ýaşap belki musulman şeýle ýok. Onam şo zada habarda bolmapdyr ki aradan şoň boýuna farzlygyna, aradaýyň giriligine, onam şo zada näme bolýar? Şoň wujudyndan farzlygy aýrylýar-da, şonuň habary ýokmuş bilýäňmi? Küllem malahym ugrun bilmeýärmişdik. Emma musulmanlaryň arasyndaky belli bir zat, Darul Harpda kafirlaryň arasynda ýaşap berende bolsa, ol kafirler ki musulmanlar bilen uruşýarlar, o taýda-da eger şoň hakynda ylmy bolmasa, Oňa näme bolýar? Arada farz boljak däl, alym bolmaklyk şoň hakynda. Hop, bu bir gürrüň. Ala men ýuftaradu eda'us-sawm. Haýsy bir adama farz aýlandyryldy arazany eda etmeklik, arazany tutmaklyk kime farz aýlandyrypdyr? Onda aýtýar ki, arazany eda etmeklik ala men kana muqimen diýipdir. Mukim bolmaly diýipdir. Musafir adama farz däl diýip aýtdygy. Bizede bir adam musafirde gitse, ki Türkmenistanyň fetwasy näçe kilometr? 82 kilometr. Sen obaň çetinden, hamana şa bu tarapda näme bar? CNG bar. O tarapda aňrybar zatlar bar. Şu obaň hududyndan çykyp ugraýarsyň, şondan seň barjak ýeriň, mesiriň 82 kilometr bolsa, sen bolýaň musafir ştada. Ozam şol musafirde bolýarkaň, Aradan seň boýnuňa farz däl, agzyň açjak bolsaň açyp başarýarsyň, elbetde, gawsy näme? Aradan tutmaklyk ýöne, ol aýra bir gürrüň. Ikilenjiden gürrüň näme? Ki, Ýuftaru adahu ala men kane sahihan diýipdir, jany sag bolmaly diýipdir. Pes onda meriz adama arada farz däl. Her wagtda jan saglykdan gutarylsa, şonda şoň boýnuna farz bolýar. Üçlenjiden näme? Onda diýipdir, her wagt diýke diýipdir, zenana farz aýlanypdyr, her wagt diýke Haýzdan, nifasdan diýipdir, arassa bolsa diýipdir. Bir zenana iki barahym şoň haýzy bar, aýbaşy gelipdir, ýa şo bir oglan bolupdyr barahym ýaňy nifasy gelipdir, olaň boýnuna küllem barahym farz aýlandyrmapdyr. Belki farz aky dursun diýe, bel la ýejuz adahu minel haýz we nifasa. Belki şol zenana iki barahym aýbaşy görüpdir, külen şonuň eda etmeklik, ýagny arada tutmaklygy dogry däl diýýär şonuň, bilýäňmi? Aman öz ýanyn özi tutjak bolsa bu dogry däl. Elbetde, Hop, wagtymyz dolup bardy, ýogsam şoň hakynda bir size bermeli gürrüňler bar, inşallah ony erte agşam bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.